Türkmenistan bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň COVID-19 bilen bagly ýagdaý öwrenmek üçin barjak bolýan missiýasyny ýurda goýbermeýär. Muňa garamazdan türkmen ýolbaşçylary ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýdýar we kesele garşy halkara tagallalaryny jebizleşdirmek ýaly initsiatiwalar bilen çykyş edýär. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Ýewropadaky regional edarasynda Adatlyk radiosyna aýdylyşyna görä, Gurama Türkmenistana barmak üçin türkmen ýolbaşçylarynyň henizim çaklyk alyp bilmendir. Bu barada Adatlyga Guramanyň medpuwat gullugynyň wekili Stefani Brickman aýtdy. Nise häzirki wagtda Täjikistanda planlaryň ilkinji tapgyrynda biz missiýanyň Türkmenistana Täjikistandaki işini soňlap barmagyny umyt edipdik. Biz henizem logistikany ýeňletmegiň prosesinde ol häzirki wagtda çylşyrymly eken diýip Stefani Brickman 4-nji maýda azatlyk aýtdy. Onuň sözlerine görä bütün dünýä Sağlyk Guramasynyň wekilleri häzir türkmen tarapyndan çaklyk almaga finansiýarlar we Türkmenistan bilen gepleşik geçirýärler. Bütün dünýä Sağlyk Guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň müdiri Hans Kluge Guramanyň missiýasynyň Türkmenistanda we Täjikistanda COVID-19 bilen bagly ýagdaýy öwrenmek üçin saparlara taýýarlanýanlygyny 23 aprelde elan edipdi. Häzir bu missiýa Täjikistana sapar edýär. Türkmenistan halkara bilermenleriniň sapar etjegi baradaky habara bütün dünýä Sağlyk Guramasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki edaralary bilen gepleşiklerini aktivleşdirmek hemde ýokynç keteller hastahanalaryny näsaglardan boşaltmak bilen reaksiýa görkezdi. Ýüzlerçe adamyň saklanan karantin zonalary şeýlede ketelhanalaryň ýokynç keteller bölümleri birden boşap kaldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bütün dünýä Sağlyk Guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň müdiri Jenap Kluge bilen online duşuk gurady. Türkmen medpuwaty şol gepleşikde koronawirus pandemiýasynyň maslahat edilendigini habar berdi, emma jikmejik maglumat bermedi. Bütün dünýä Sağlyk Guramasynyň Türkmenistanda koronawirus bilen bagly ýagdaýy öwrenmek üçin ýurda barmakda kynçylyk çekýänligini Garaşsyz Gündogor informatsion portaly hem habar berdi. Bu iş üçin zerur şertleriň birine görä bütün dünýä Sağlyk Guramasynyň kömegine gyzyklanmasy bolan yerli hökümetiň çaklygynyň zerur bolup durýanlygy maglumaty bellenýär. Täjikistandan bütün dünýä Sağlyk Guramasyna şeýle çaklyk geldi. Türkmenistan bilen bolsa adatdaky ýaly gylalaşyp bolmaýar diýip Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky edarasynyň wekili Gündogor aýdypdyr. Türkmenistan öz territoriýasynda COVID-19-yň düýpden ýokdugyny aýdýan sanlyca dünýä ýurtlarynyň biridir. Üstesine türkmen hökümeti öz ýylatyna koronavirus barada geplemegi gadagan edýär. Şol sanda mektep okuwçylaryna saglygyny şikaýet etmäge ruhsat berilmeýär. Bu ýagdaýda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow öz tejribelerini dünýä bilen paýlaşmaga da taýýarlygyny aýdýar. Ol muny 22 aprelde Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres ma'lum etdi. 4 aprelde Türkmenistan Goşulşmazlyk Hereketi Halkara Guramasynyň online sammitinde COVID-19 ketelini garşy görüşde halkara tagallalaryny jebizleşdirmäge çağırdy. Şeýlede Türkmen döwlet habarlary gullugy prezident Berdimuhammedowyň şonda sammitin gatnaşyjylaryny pandemiýa şertlerinde migrantlara, bozgunlara we ýylatyň ejid gatlyklaryna ynsanperwer kömegini ýaýwanlandyrmaga ündänligini habar berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň bu çykyşy öz raýatlarynyň ýurdun içinde hem daşynda dürli kynçylyklary başdan geçirýän we hökümetiň kömegini alyp bilmeýän döwrüne gabat geldi. Türkmenistanyň ýylat köpçüligine esasy medisina kömegi, derman hem medisina terişdeleri adyk önümleri el yeterli däl. Ýylat ýurtdaky ykdysady kynçylyklar hem de maliýe çäklendirmeler derarly bank kartlaryndaky öz gazanjyndan hem kadaly peýdalanyp bilmeýär. Üstesine adymdan ýüzlerçe Türkmenistanly terketleriň ýapylmagy derarly ýurdun daşynda çykgynsyz ýagdaýda galýar we türkmen häkimetlerinden kömek alyp bilmeýänligini aýdýar. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň öz raýatlaryny koronavirus ketelinden we onuň öňüni almak boýunça görülýän çäreleriň netijelerinden goramak üçin edýän işleri we ýylata kömek bermekden ýüz öwürmeginiň sebäpleri barada resmi maglumat almak boýunça eden köp sanly finansiýatlary netije bermedi. Türkmenistan ýaly koronavirusy uzak wagtlap boyun almadyk Täjikistan ilkinji ketellenleri hasaba alandygyny 30 aprelde elan etmeginden soň Türkmenistan Merkezi Aziýa we postsovet regionlarında COVID keteliniň ýokdugyny aýdýan ýeketäk ýurt bolup galdy. 5-nji maýda Täjikistanda ketellenleriň sany hem 230 adama ýetdi.